Hemmäňize salam. Bu gün Mary maşyn bazaryna geldik. Näme üçin geldik? Ýylyň aýagyna maşynlar arzanlaýar. Köp adam sorady Instagramda maşynlar näme üçin arzanlaýar ýylyň aýagyna diýip. Häzir düşündireýin. Ýylyň aýagyna uje 2024 modeller çykýar. Şoňa görä-de maşynlaň öňki köneräk maşynlar, ýyl köneräkler arzanlaýar. Häzir görýäs, aýlanýas. Bir aýmy, iki aý boldy. Iki aý-a boldy. Iki aý mundan öň maşyn bazara maşynda aýlandyk, bahalaryny görkezdim size. Kak ras häzir şo maşynlar, o köne wideony görüň, i täzäni görüň, deňeşdiriň, bahalar nähili arzanlady. Edil arzanlady diýemde iki-üç esse däl-de, bir on prosent primerno şoň ýaly arzanlaýandyr. Häzir aýlanýas görýäs. Sizden laýk, kommentariýa hökman suratda şu ýerde instagram goýjak, telegram kanal goýjak. O taýgam agza boluň, o taýgam gyzyklyja zatlar paýlaşýas. Gitdik. Duta bolan 2000 olny full rodnoý reňkde 6700 dollar diýýär. Hakykatdan hem arzanlapdyr maşyn. 180 müň probeg salon tikilipdir bäri ýöne. Bärem tikilen. Polny full, lýuklaja. Ýaşulyň nomerini alýas. Ona şunda alyk. Näme diýdiňiz? Highlanderam görersen. Aňyrda polny Şeýle kuwaýly aýagyna. Nomerini goýaýyn. Görüň özüňiz. Hyundai 2017 8750 diýýär. Häzir. Nomerini alaý Rahim sen. Monitordyr. Radio kamera, telewizor. Monitor. Salonjyň ýagdaýy bir kem lýuk ýok. Bir lýuk ýok, reňkem üýtgän. Birka. Maşyn. Ana oglanlar. Hyundai arassa çeken ýöne. Realno. Bir reňki üýtgän, bir blýuk ýok. Gatylo. Maşyn bazarymyz. Polny aýlanmaly. Highlander 2022 XL biziň satýanymyz ýalyk 31 müň diýýär ýöne. Ylalaşyk bolar. Bahasyny goýjak, we nomerini goýjak. Probegi 13400. Ana şuň şorty bar, hemmesinde bar da şor. Koja gelýär. Men geçen reklam edemde şor näme zat diýip, koja gelýär hemmesinde şor. Şuň ýaly çal salon. XL-dir. Monitor. Ýok zat hemme zat bar. Sastene gowy reňk üýtgän ýöne baha 31 müň edil gymmat görýän men muňa. 31 üçin. Arzanlatsa bolar. Ýöne gaty gowy zat edipdirler. E, gowy öwrülipdir reňki. Gowy öwrülipdir reňki. Içem arassaja. Maşyny alçak. Geçen. X gelýär. Eýsiň nomerini goýan oglanlar kime gyzykly bolsa. Alyp öýüňize eltip bolýar. Şuny alçak. Bu da Winko. Kime gyzykly bolsa özüňiz barlaň. Hiç kim degim ýok diýär. Yes, 2006. On ýarym diýýä, radnoý ak, hiç ýerem degim ýok. Hemme zat birka. Şu näler salonyny aýlaýyn size. Salonyň ýagdaýy. 2006 üçin bolýar ýöne tikdirseň has gowy bolar. Şeýtgajyk. Ha, hapa ekenmi? Arassa. Daşyna radnoý ak. Karoç bärem birka ýaňy açyp görkezdim. Birka otaýda durdy. Aý karoç birkasy dur. Görkezdim. Şunlaryk. Sostoýaniýasy. Sostoýaniýa gowy indi sürüp görmediler galanynda. Arassa dälmi? Gowy eken. Çörçüni. Koçuk bar, buram bäçikde bar. Bu da mewet. 5 mutlu iş oňarylýar. Lükluja. Ana, şuňa 99 2004 1800 dollar diýär. Şeýleje sostoýaniýada bu da men как раз sportiwkamy pod tswet bu. Şuna surata düşüp gitjek. Birkaçka e, işiň açylyşyna sen. Oy. Durubersin o nomerdir dara. Nomerdir da durubersin o. Sen öz nomeriň hem goýulýar ha. Öz nomeriň daja goýulýar, maşyn nomer näme? Akkurat çeken. Ýok, gowy çeken. 15 2004 diýe 2000 dollar bahasy. Maşyn şu an açar ýok. Şondan diňe daş şaşyny alaly. Krugowy obzor. Arassaja eken. Kime gyzykly bolsa ana. Ýene 15 99 ýyly baha da 1650. Şeýdip munam krugowyjyk obzor edeýin. 15 da. Içi arassaja. Şuňa çykan baş. BMW 91 1800 dollar diýe. Ylalaşsak diýe. Nasıl ýalyk BMW. Salona pes ýagdaýda. Ýöne bahada arzan. Şeýle aýlap çykyp görkezeýin. Siz görüň. Polny full babyçka isleýänler üçin. Polny fullyrna şu üçlük 6800 dollar diýýär. Ylalaşyk elbetde bolar. Bir şey diýip çyk. Salon, salona tikilen. Gowy tikipdirler ýöne. Lük bar. Şuny ýaly sidenýa. Arassaja eken tikilen sidenýa. Krugowy obzorjygy medel siz üçin. Polny full. Ana oglanlar. Babyçkalaryň polny fuly, dut kemriň polny fuly gymmadrak. Bahasy kän arzanrak şul. Palta prostoý zawodskoý ak 8500 diýýär. Ylalaşyk bar diýýär. Ýaşuly adam eken özüň nomerini goýjak özüňiz jaňlaşyp ylalaşyň. Prostoý lýuk ýok. Nähili sizçe gymmatmy? Biraz ýöne meň pikirimçe gymmat. Menä bermezdim. 7000 dollar berip bilerin. Ýa 8. Ýöne bilmeliler o bahasyny ýene görüşdirip. Sostoýaniýasyny görmeli. Bärde kolçuk moçuk bar. Olam melaç. Nasıl alçık. Palta. Mercedes Yeşka 96 diýýär. Bahada 3500 dollar. Hemme zat regulirovka işläp dur. Mehanika bir problema avtomat bolansa gaty gowy bordy. Garaja koža salon. Üsti gara, lukluja. Mercedes söýüjiler. Mesela arzanrak Mercedes 3500 dollar. Gül ýalyk. Krugowoý obzor. Kapot. Arassaça daşyndan hiç zat göremok men. Çyzyk myzyk. Bu da masa açylmadyk diýýär. Ýigrimiň ýedinji aýy Camry XSE degim öňünden, ýöne gaty uly däl eken. Ana Serdar salonjyň. Şo şeýdeýin özüňiz görersiňiz. Gowy görünýär. Gyzylja salon. Ýa ony odan ýa şuna. Gaty owadan. Video seret. Gyzylja koja salon. Söýdüm muna şu maşyny men. Kurgawoý obzor size. Ha 13800 diýýär o baha, baha ýatdan çykdy aýtmak. Ana şuny alçyk. Nätdi? Oglanyň biriniň ekeni. 2010 lýukluja. 8000 diýýär. Hemme rasxod ýükleri çalşylan maşynyň. Hiç ýeri çykdaýjy ýok. Arassaja salon. Ýani gaty arassa. Bir wagt men özüm şuny gözleýärdim. Lük çaşma. 8000 dollar alalaşyk hem eder-de. Kurtkany aýran. Şuna hem çistka da gerekkä. Arassa eken. Şu an bazaryň gyrasyna çykyp çekip otyrys. Birka. Hemme birka yerinde de onda. Şeýle. Gaty gowy çeken. Arassaja. Anada maşyn bazarymyz häzir bazar gitjek. Bäri bazarda, bäri stoýanka. Ýöne oglanlar. Şuny goýupdyr. Şu ýerde asly. Siziň reklamaňyz bolup bilerdi. Stoýankaň gyrasyna çykdyk-la. Maşynjyk almak üçin. Indi bir maşyn üçin maşyn bazaryň gyrasyna çykdyk. Siena 2002 7200 7300 dollar. Karoç, berip bolýar diýýär. Maşyn taýyn diýýär. Şu wagt bir alyjy birem görüp gitdi. Edil salon ýagdaýyna. Gowy arassa. Daşyndan şu ýerde bar griboklar bar. Çüýrän ýeri bärinde. Onuň üçin bahadan belki aýyrdyp bilersiňiz. Açylan şu. Zawodskoý reňk elbetde. Eýesi bilen özüňiz soň gürleşiň. Imенно Siena, şu Sienany gözledim-de, siz gaty kän haýyşt etdiňiz. Ana şuny alçak. Arassaja eken daşyndan ha. Üçlük Samsung Camry 96 ýyly. Bahada 4000 dollar diýýär. Ana şuny alçak. Samsung Camry diýýäs-ä biz bärde. Başga welaýatlarda näme diýilýänini bilemok. 96 Camry. Bir krel degen ya. Ana şuny alçak sostoýaniýadyr. Kurgawoý obzor ulanlar siz üçin. Şeýle. Öňki alynmadyk maşynlary aljak bolýan we kommentariýada ýazylan maşynlary aljak bolýan maslama. Üçlük tut kemri. Full däl. Koja salon däl-de, ýöne üçlük. Degim ýok diýýär bilen şerawna. Şuny aljak. Daşyndan vida elbetde. Biraz çalşylan öýdýän. Şuny alçyna. Nomerjigini goýaýyn. Özüňiz gürleşiň eýesi bilen. Ýene dutky alas. Lexus 2000 7500 diýdi öýdýän. Edil Çota. Biz baý gördülermi nämemi? Gymmat diýýärler. Edil 7500 gymmat. Öyle men gymmat bolsa gymmat, arzan bolsa arzan diýendir oglanlar. Soň ylalaşyp bolýar da opşam bazarda bärde häzir 7500 diýip 6000-e de berip goýberýänleri bar. Her kim her hilekde. Maşyn alçyk. Ýagdaý erbet däl ýöne. Koreýka 2000 5500 ýa 3 ýaşa dälde. Owadanjyk eken. Hemme zat işläp dur. Sidenýa çykdylar. Zawodskoý, setka, dukjaş. Hep bu mera. O da şaşynda. Üç ýaş. Hä boldy. Häzir göräýeris. Bir krugowy obzorjyk edeli. Krug üç ýaşyny görün. Kapot men ýapdym, o gowy ýapmadym öýdýän. Ýa, gowy ýapmadym, şondan açyk durarmyş. O. Açarmy? Olar satdylar. Kapot açar. Maşyn azaryň eýlesine eýlesine çykarýarlar. Şonuň üçin hemmesini çekeňzok diýmäň oglanlar. Çekip prosta ýetişip bolmaýar. 18 Siena 16 müň diýýär. Şuny alsak. Gowy Siena. Monitor. Paket zat goýupdyr, sürmeýän notlar. Diňe satmak üçin alyp. Lük ýok. Lük ýok. Prostoy salon. Şuny alçyk obzor. Leda komplektasiýa. Oh, yani bir zada diýipdir. Şpaklýowka. Bäniň uje bahasyny özünden kesdirip aýyrdyň. Motor ýagdaýy. Şuny alsak. Siena 2004 8500 diýýär. Bu da şoň ýaly prostoýda. Ýagdaýy. Kurgawy obzorda edip bereýin men size. Ullakan bagažnik. Bir maşyn sygýar. Bäri açygam dur eken. Ýene başga da bardyr ha. Bollam häzir göreris olaram. Lük ýok. Lükli mamol. Siena 2010 11500 diýýär. Diýýän ýeridir. Skidka bolýandyr. Glawny sidenýalar zatlar gowy-da. Runuň şöyle aýry bak çykyp dur öýdýän. Glawny taksi bolan bolmadyk bolsa bolýar. Kre edilmedik bolan. Onam ussaňyz alyp gelip barladyň. Ýa şuny şudan açyk bolsun. Krugowoýam obzor. Şuny açyk. Elbetde gowy. Üçüşlük Duty Camry. Üçüşdür. Koja salonlar, fulldur da. Lük çaş. Bu gara şu üçüşlük. Salonjygy. Salona edil tikdirseň bolýar, sebäbi şu zatlar bar. 7300 dollar diýýär. Elbetde ylalaşyk bar. Bazar bäri. Hemme zat zawod. Setkajyk. Setkan dakyp sürmek bolýan däldir, oglanlar. Setka gyzyp oturma. Krugowoý obzorymyz. Üç üç. Lut Camry. Ford 2022. Bahada 26 müň. Salonjygyna seredin. Land Cruiser aldyň maşyn bolsa. Lük üstü panorama. Soňky döwür kän ýaýrap ugrady Türkmenistanyň içinde şu Fordlar. Adamlar gowy başladylar. Tä Land Cruiser'da ýok da funksiýalar hemmesi bar da bärde. Baha da prinsipi deň. Bir kajygy göräýseňiz. Krugowoý obzorçyk bolar. Ona. Şuň alçyk. Näme diýdiňiz? Tacoma soranlar üçin 2017 ýyly 24 müň dollar bahasy. Obada ýaşaýan oglanlaryna siz üçin maşyn. 71 müň 597. Salonjyk ýanyp çyk duran. Lýuksaž. Panoramajyk. Muňa seredäýiň-de. Idealnyja. Näme? Gaty gowy. Lýugam bar. Gül ýalyk. Ana maşyn. 24, 26 müň dollaryň bolsa gül ýaly aldyň, yzyna oturdyň, balyga ýörediň. Gaty gowy. XL öküz kelle 2009 Rostowdan gelen oglandan şu. Şu wagt görýän podpisçiklerimiň biri alypdyr uje satyn alyndy maşyn. Näçä düşdi bu? 9500-e alnypdyr da ana. Nesip etsin. Satylandyr maşyn bu. Goşa gülşetil ýöne serony iki ýarym prosto özleri goşa gülşetil goýupdyrlar. Gowja zat eken ýöne. Bärine krugowy obzorçy edeli. 2014 palta iki ýarym 10500 dollar diýe baha. Boljak ýeridir şol oglanlar jaň edip ondan arzan sorama. Aý ýöne sorabermediler. Ana. Şuňňalçyk lýukluja. Garaja koja. Iň bär koja däller. Paltaň şo özüniňki. SC klasdyr oglanlar. Ana şuňňalçyk. Krugowoýjyk obzor edeýin men size. Gowja palta ekeni. İçinden gowjalaryny saýladym da. Arassaja 3 komponent reňk üýtgän. 3 komponent sepilen. 3 komponentiň nämedigini bilmeýän bolsaňyz ýazyp çyk görüň. Öküz kelle, snežka. Prostoý 11 ýöne. 8200 diýýär-de, gymmadrak diýýär. Ylalaşar ýöne. Salon ýagdaýam arassa. Daşynda üýtgeşik zat ýok. Daşam arassa maşynyň. Şuňa. Ýöne baha biraz gymmat. Kurgawoýam obzorçy edeli. Üçünü 2016 Camry polny full. Iň son komplektasiýa şu. Ýyly 2016. Renk radnoymy? Üç ýarymdyr motoram. Setka, güzel ýokluja. Renk radnoymy? Awa radnoý. Radnoý ak. Gotowodan oýano. Reально. Motorda da XL. Witçasyna. Nätdi? Gowuna. 16 ýarym, 16. Gymmadrak ýöne gaty gowy maşyn. Üçlük full babyçka, hiç hil degim ýok, radnoýam ak diýýär. Baha ýöne 8700 dollar diýýär. Tikilen bäri arassaja ýöne 8700 dollara babyçka. Gaty erbet gowy görýän bolsaňyz alyp bilýäňiz. Lýukluja, arassaja. Ýöne realno arassa maşyn. Ýaňky aýdyşym ýaly oglanlar, Duty Camry-iň babyçkaň arassasy gymmadrak bolýar. Aý ýok hökmanda. Olacak eken. Aldyňyzmy abi? Ha, paket çykypdyrlar. Ýok, ýok. Plýonka çyksa açayım meni. Ýok, gowja, gowja seredipdirler da ba. RX 2016 25 müň dollar diýýär. Rez salon. Şimdi alçak sostoýanýasy. Arassaja. Eýesiniň nomerini goýaýyn size. Şoňa görä. Gowja eken. Owadanca. Nälik boldy? Şükür gawy abzoram edildi. Gowy görýän şu maşyny. Men F Sport gowy görýän has. Maşynca maşyn. Yes 350 2012 arassa Amerikanka gaty owadan maşyn. 14 müň diýýär ýöne baha. Bir problema baha gymmadrak. Gaty gowy maşyn. Ben, ben gördüm sürdüm. Tak что sovet berip bilýän bu maşyny. Diýilýän maşyn maşyn. Arassaja ekeni. Gaty arassa maşyn. Tüweleme. Gaty gowy saklapdyrlar. Eýesi kim bolsa-da, realno gaty arassa saklapdyr. Ýo, bagaşa hökman däl, daşyndan. Zaşita çenli goýlan nara. Gaty gowy. Titanic Avalon 2012 gaty owadan maşyn. Şeş görüm görkezeyim men size owadan. 14 müň dollar diýär. Radnoý ak. Görkezeyim. Görünse şöyle görkezeyim size. Marşa onuň şörler onam tikdirýän salonjygyny. Arassaja. Çalyşma. Ýanyp çykyp dur. Gowy maşyn. Gowja saklapdyrlar. Limited. Owadanca çykdy diskajyklaram. Gara ruta bolan 2003 7000 dollar diýýär. Ylalaşyk bar elbetde. Maşyn alçak. Garaja duta bolan. Lükçaş elbetde. Salon tikilen. Tikilendir ben şöyle. Garaja şuň ýaly. Ýene üçlük babyçka reňk üýtgän 6500 diýýär. Salon bu da tikili. Ýaňky meňzeş. Ýöne bu 6500. Maşyn ol idealny babyçka diýýär-de. Şondan. Bu E, bu da erbet ýöne. Görmeliler ýene. Degme bara meňzeýän kädi. Şkafda baý alamadım. Şunu al çık. Hany geliber, gel, gör geliber. Ne ortada da olmuş. Gördün mü? 99 Avalon. 4500 dolar diýýär. Aý ýöne ýagdaý gaty pes ha muňa. Ýagdaý gaty pes. 4500 dolar. Bakalım arzan ýöne. Gaty pes ýagdaý. Yzyna aldy bolmadyk ýa. Ýöne ol oglundan haýyşt bolan üçin, haýyşt eden üçin. Krugowoý obzora da maňa geçip bolanok. 19 Camry. 16 müň diýe baha. Reňk öwrülen. 2,5 motor. Lýukluja SC klas. Torpeda. Bu iň esasy zat lýuk çaşba. Ýöne 16 müň. Nälik görýäňiz? Maşyn gowja zada meňzeýär daşyndan. Galanam görmeli. Şör diýen bir. Lexus Gaydor üçin. Gyzylja reňk, degim ýok. 13500 dollar bolsa berip bolýar. Aýry baklar ýerine şeýdip garaja koža salon. Nä ýyrtylan da. Tikdirip bolýar, ola mesele ýok. Äý oň bahasyny aýyrdarlar da. Alja. Ýo, aýyr aýyrmaly ama her bir tapan priçinaňa baha aýyrmalydyr. Ýok, gowja eken, şu gyzyl reňkleň gowy zady kän degmedik gelýär. Näme üçin bilemok. Ha gyzlar sürenden soňmy? Kän degmedik gelýär şu gyzyllar. Owadanjy eken, eýesiniň nomerini goýaýyn. Habarlaşaýyň. Lexus RX 2002 8000 dollar diýýär. Eýesiniň nomerini goýjak. Salonyň ýagdaýy pes. Göni görkezýär pes zatlaryny tikdirmeli. Ýöne torpeda zat arassa. Degim ýog-a diýýär. Galanam eýesi bilen gürleşiň. Lýukjagaş. Ondan soň ojuk-bujuk zat çaşlar bar. Şunlar çykdy. Näle görýäňiz? Kapot. Ullakanca. Açyk kudowy obzoram eden. Garaja-da. Ogluny öýlendesi gara maşyn. Rut Camry 2.4 2002 ýyly 4800 dollara berip bolýar diýýär. Amatlyja ekeni şondan aldım. 4800 diýýär, belki 4500-e de berer. Reňki öwrülen ýa. Söwda-da polna gidip dur. Maşynlar. Polny söwda edip otyr. Gelneje-de aljak bolýar, arzanrak aljak bolýar. Mana şeýleräk. 98 Avalon. 98 99 şol bir zat tutýar-da. 4800 dollar diýen. Ana şuň ýaly salon. Gaty ýumşak maşyna şul ýöne. Ha, sidenýe bärler. Akşam sidenýäni göni tikdiräýmeli gowy edip sebäp. Bu ýylda sidenýe gowy dynýar dara. Ina şuň ýalyçyk. Eýesiniň nomerini goýjak. Habarlaşyň. Ina şuň ýalyçyk rudagoý obzor. Ah, baýkada geldi. Bazar uje sowulyp başlady. Bärde-de polny söwda gidip dur. Maryň söwdasy-da. Polny söwda. Dut Camry owadanjak eken. Üçlük polny full. 8500 diýýär ýöne. Radnoý ama? Kožalar hemmesi radnoý. Ina şuny ýalçak. Gowja zat eken. Ýöne baha gymmatrak ýaňky aýdyşym ýaly ýene Dut Camry babyçka bahasyny kän. Düşürenok. 18-19 Camry'lar düşýär gaýtam. Şundan çykyp duhasy owadan. Yzky bufer çalşylypdyr indi. Ha, şunu alçak. 7 2010 2700 dolar diýýär. Radno hemme zat degim ýok. 7-nji. Oh, mafonjyk. Lüw görjek bolýan ýatdan çykdam, lük ýokdur. Arassaçyk ýene. Açyp ýapyşyna serde. Sidenýalaryň sostoýaniýasy. Bir wagt arzuw etýän edinji. Oh. Bagajnik. Arassaja. Gowja eken ýedi. Akkuratnyja ýedi izleýänler üçin. Mesela. Ford Flex. Şeýdýäň, paroljygyňy ýazýaň şörik. Edip tyň tyň tyň. Açar hökman gerekkä parol ýazdyň, açýaň. 19 ýyly bahada 13 ýarym diýýär. Arkajygyna, arka sidenanyň bolan nälik? Özüm birinji gezek görüp otyryn maşyn. Ey, bokça da. Simeýin maşyn muna. Maşkal üçin gün ýapylýar öýtýän. Maşkal üçin na şu maşyn. Ey, baklaşkan depdim. Gowja eken. Volkswagen Jetta 2020 renk öwrülen. Bahada 14 müň diýýär. Ýöne Volkswagen dälne bu maşyn. Jetta kiçijek. Ýyl täzeje swizada. Ýaňy kraskadan çykan öýdýän. Krugowy obzorjyk edeli muny. Reska. Şey diýip. Krugowyjyk. Eski sidenýajygy. Ha bu Tacoma'nam alarys. Koja salon. Arassaja koja salon onda da. Diýilýän. Eýesiniň nomerini goýjak. Bärje panorama. Tacoma 2016 Waýançy gaty owadan. 20 müň dollar diýä baha. Häzir görýäs. Nasıl düşünseňiz. Owadanca salon. Probeg 101 müň. Zaten gitmedi. Owadanca eken. Salonjygy. Oh, limited komplektasiýa. Owadan. Ýanyna gowy. Ay obmenem madyrla yo. Pesräk zat bolsa. Pesräk zat bolsa obmenem etip bolýar. Tacoma. Gowy zat. Şundan birini edinmelimi ýa? Hä? Niýe sürjek diýýäň? Gowy zat. Lexus RX 2012 15500-e berjek diýýär. Reňk öwrülen garadan aga. Degimem ýok diýýär. Obmenem çykýandyr. Obmenem bar. Özünden pesräk zady getiribermeli. Sidelýasy muny tikdirmeli. Häzir sidelýalar görkezeli. Ah, bäri hapajak ýene. Sidelýalar gowy. Arassa. Ýok, onuň gyrasyna goýupdyr da sygma. Mana şu ýaly maşyn. Gowuja akkuratmyza. Eýler çagyrdyp şu wagt reklama etdirdiler. Öküz kelle S-klass. Radnoý ak, radnoý S-klass diýýär. Häzir göreli. Birinji ýerinden alnan kireý görmedik gyz maşgalada süren şuny. Baýram aga şäheriň maşyny. 11-iň 10-njy aýy. Ýo men bildim bu maşyny. Bir gyz bu zatda süren o zat diýsene Rahym eýlek gyz bar-a biz satyn aljak bolduk şu maşyny. 750 müňe satylan maşynam şu. Men alyp ýetişim etdim. Ýadyma düşse. Hawa. Aljakdym şony. Şu an näme näme berýäň muny? Isse. Hawa, gaty gowy maşynda şu. Bir lýugy ýok. Ha, göreli. Zatlaram özüniňkidir, zawodskoý hiç hili. Öz oňarlan ýöne ol aňarda oňarlan ýöne get. Ýöne şu jan şeýde bar, şu jan şeýde bar. Hawa, hawa. Karşogyna da bar şu. Zawodskoý bolmaly. Bulam dakylmady ýöne. Dakylmadyk zawodskoý hawa. Tek pasportda da bir adam bolmaly eýesi. 14 ýylda gelen şo gyzyň ady. Hawa, hawa. Bilýän, bilýän maşyny. Özüm aljakdym şu maşyny 7500 dollara. Onda-da ýetişmedim, geçdi. Şu maşyny men almalydym asly. Şu wagt nämä berýäň agam? Şu wagt 8200 bolsa berip bolýar diýýär. Ýöne 7500-e satylypdy şu maşyn. Baýram Alla alyp ýetişmändim. Gowy, gowy maşyn, realno. Finder 2004 reňk öwrülen diýýär. 5500 dollar. Boldy boldy отдельно alarys ony. 5500 dollar. Lýuklyja gara koža salon. Ýöne Daşoguzdaky has gowudy mundan. Pathfinder ýadyňyza düşýärmi? Daşoguzdaky idealny Pathfinder. Ol has gowy. Ne şuny alçyk. Pathfinder soradylar oglanlar. Size. Ylalaşyk bar elbetde. Kudawoý obzorçik. Palta Halyjy 2012 baha 7500 diýýär öýdýän. Ýöne gaty gowy ylalaşyk bar diýýär. Halyjy bolandan soň. Gowy ylalaşar nomerini goýaýyn. Salonyň ýagdaýy sredni. Reňki üýtgänmi amyň? Maşyn alçyk palta. S-Class Corolla 2010 kanatka. Kanadada öndürilen bolýar kanatka olar. Bahasyny häzir sorap aýdaryn size. Eýesinden soraýyn. Baha näçe olam? 5500 dollara çykar. Eýesiniň nomerini goýaýyn. Özüňiz habarlaşyň. Gök 10 Owadan eken. Akkuratynja. Degim ýagdaýy nälam? Pat kapotdan laboý çalyşsan ha. Onda degim. Düşündim. Ana oglanlar bazar sowulyp başlady sagat 2-den işläp dur 10 minut. Gördüňiz maşynyň bahasyny. Bahalar öňküden arzanlapdyr realno ýöne gaty bir ullakan zat ýok. Hemem duty cameralar, babyçkalar gaty gowular arzanlamandyr. Şol bahada durlar. 18 Camrylar ýaňky biraz ýyl täzeräk maşynlar arzanlapdyr hakykatdanam. Ýene bir zat aýtjak. Wi-Fi töleg, Altyn asyra pul geçirmeli. Şu ýerde goýjak bahalaryny arkaýyn meň bilen habarlaşyp bilersiňiz. Sizden islejek zadym laýk, kommentariýa. Indi nesip bolsa indiki wideolar Maryň stoýankalaryndan bolar. Häzir uje biz Mary stoýanka gidýäs. Indiki wideo Mary stoýankadan bolar. Ondan soň Ford obzor. Wobşem Kontent kän sizden diňe laýk komentariýa galan adam menden. Habarlaşyp.